Gepleyer Azatlyk Radiosu etiz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmen paýtagtynyň iň gadymy un öwýän kombinatynda arasaçylyk şertleri berza edilmeýän gurallaryň täzelenmegine zerurlyk bar. Atamurat Niýazow köçesinde ýerleşýän un öwýän kombinatda doly hapaçylyk, un ýere dökülýär, soň işgärler tarapyndan basgylanyp tutuş gata ýaýraýar, şol sanda hajatxanalara barýar. Pol süpürüjiler bolsa uny ýerden ýygnap un gaplaryna taşlaýarlar. Näme üçin şeýle diýersiň diýilip sorulanda seh başlygy buyurdy diýip jogap berýär diýip karhananyň işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy we unyň ýere dökülmegine enzamlaryň könülüşip sandan çykmagynyň sebäp bolýanlygyny bellidi. Un öwýän karhanany we çörek öndürýän iki zawody öz içine alýan karhana Atamurat Niýazow adyny götürýän köçede ýerleşýär. Şäheriň ýaşaýjylary karhanany un zawod diýip adlandyrýarlar. Azatlyk Radiosu bu karhananyň özünden resmi kommentari we bu karhanada arasaçylyk düzgünleriniň berza edilişine degişli resmi maglumatlar alyp bilmedi. İşgärleriň sözlerine görä karhanada 1000den gowrak adam işleýär. Olar çiğ maly kabul etmekden başlap taýýar çöregi we un önümlerini öndürmek ýaly işlerde zähmet çekerler. Un öwýän kombinat tekniki we beýleki taraplardan könülüşdi. Bu 10 gatly jaýdan ibarat beýik bir bina. Ol ýerde elevator we 130 tonnalyk önüm saklanýan binalar hem ýerleşýär. Iki bina we üstesine degirmen döwlegenlik ýagdaýynda diýip Azatlyk habarçylarynyň biri aýdar. Karhana geçen asyryň 1-nji ýarymynda gurulyp 1948-nji ýylyň ýer titremesinden soň dikeldilipdi. Kombinat ta revolýusiýadan öňkü döwürlerden bäri işleýär. Ony ýer titremeden soň desine dikeldipdiler. Bu strategik obyektdir. Öz döwründe kombinatyň işgärleri üçin onuň territoriýasynda ýaşaýyş jaý hem gurulypdy. Olaryň ählisi önümçiligiň golaýynda bolar ýaly diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň biri aýdýar. Onuň sözlerine görä karhana soňky ýyllarda hem täzelenipdir. Degirmen we peçler öňkü prezident Niýazow döwründe täze gurulypdy we önüm saklanýan binanyň gapdalynda ýene biri elevatoryň ikinji binasy gurulypdy diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk habarçylarynyň sözlerine görä 90-njy ýyllaryň aýagynda Türkmenistanda hususy degirmenler açylyp başlapdyr. Olar ýerli gallany üwemek bilen meşgullanýardy. Hususy degirmenler Aşgabatda hem açylyp soňra ýapylypdy. Häzirki wagtda Aşgabatda satylýan çörek şäheriň dürli böleklerinde ýerleşýän karhanalarda bişirilýär. Uny şol ýerlere alyp barýarlar. Her bir mikroraýonda öz çörek bişirýän karhanasy bar we şol ýerlerde döwletiňki diýilen çöregi bişirýärler. Şol burakda çörek bişirýän karhanalaryň bir bölegi hususy eýçiliginde diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçy taýdýar. Türkmenistanda iradyň agla we böleginiň azy üçünçüligini çörek tutýar. Soňky 1 ýyldan gowrak döwrüň dowamında ýurdun ilaty döwlet dükanlarynda satylýan çöregiň we unyň gytçylygyna duçar boldy. Şu gün döwletiň gözegçiligindäki dükanlarda çörek resmi taýdan ketkitlenen bahadan her buhankasy 1 manatdan satylýar. Aşgabatyň bazarlaryndaky öý çöreginiň bahasy hiline we ululugyna görä 2-3 manat we 5-6 manat aralygynda satylýar.